Hadar deňiziniň türkmen kenarynda döwlen maslyklarynyň ýüzlerçesi peýda boldy. Bu waka Hadaryň Russiýanyň Dagestan Respublikasyndaky kenarynda müňlerçe döwlen maslygynyň tapylan mahalyna gabat geldi. Soňky 10 güniň dowamyny Gyzylsuw adasynyň kenaryna ýüzlerçe döwlen maslygy peýda boldy. Käbir kenarlarda balyklaryň maslyklary hem tapyldy. Diýip ýagdaýdan habarly Balkan welaýatyndaky çeşmämiz aýtdy. Hadar deňiziniň düýbünden ýitip barýan endemigi Hadar döwleni Türkmenistanyň Gyzyl kitaby bilen birlikde 2008-nji ýylda tebigaty goramagyň halkary bileleşiginiň gyzyl sanawyna hem girizildi. Çeşmämiz häzirki wagtda ýurdun deňiz flotunyň eserleriniň Gyzylsuw adasyny we deňizi döwlen hemde balyk maslyklarynyň arasalamak işlerini geçirýändigini hem sözüne goşdy. Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy peýda bolan maslyklar we bu ýerde geçirilýän arasaçylyk işleri sebäpli Türkmenbaşy şäheri bilen Gyzylsuw adasynyň arasyndaky kadaly gämi gatnawynyň ýatyrlandygyny aýtdy. Bu aralykda günüň dowamında 2 gezek gämi gatnawy bardy. Olaryň biri Çarlak beýliksi galkyny şatly gämiler tarapyndan amala aşyrylýardy diýip habarçy bellidi. Çeşmämiziň sözlerine görä döwlen maslyklary sebäpli käbir ýük gämileri öz wagtynda Türkmen portuna gelip bilmediler. Azerbaýjandan gelen ýük gemisi Hazar deňiziniň Türkmen serhedinde bir näçe sagat garaşmaly boldy. Agramy takminan uly bir adamyň agramyna barabar bolan döwlen maslyklary gämi hereketine ziýan ýetirip bilýärler. Diýip çeşmämiz aýtdy. Awlanylmagy düýbünden gadan edilen Hazar döwlet gorowhanasynda we onuň çäkli gorowhanasynda goralýan döwlenleriň bedeniniň uzunlygy 130-155 cm, agramy 50-85 kilograma barabardyr. Ýokarda aýdylanlar barada häzirlikçe ne türkmen häkimetleri ne de media serişdeleri maglumat berýärler. Azatlyk bu barada Türkmenbaşynyň häkimliginden we halkara deňiz portundan hem kommentari alyp bilmedi. Ýöne çeşmämiz ýurdun Harwy Deňiz Institutunyň bir işgärine salgylanyp döwlenleriň we balyklaryň helak bolmagyna, soňky döwürde deňiz suwunyň aşa hapalanmagynyň, onuň düzüminde zäherli maddalaryň köpelmeginiň sebäp bolmagynyň ähtimaldygyny aýdýar. Bellesek bu waka dekabrın 1-nji hepdesinde Hadaryň Dagestandaky kenarynda 2500-den gowrak döwlen maslygynyň tapylan mahalyna gabat geldi. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Kavkaz reali gullugynyň maglumatyna görä, olaryň ölmeginiň sebäplerini anyklamak boýunça derňewler dowam edýär. Ýöne Dagestanyň we Russiýa Federasiýasynyň daşky gurşawy goramak baradaky guramalary olaryň ölmeginiň goşadyrnyň içinde tebii faktorlar bilen baglanşyklydygyny elan etdiler. Döwlenler adyndan 2 hepde öň öldü we tupan olary kenara çykardy diýip Dagestanyň daşky gurşaw merkezi aýtdy. Merkeziň hünärmenleri zorlukly ölüm alamatlaryny we balyk torlarynyň galyndylaryny tapmadylar. 5-nji dekabrda Russiýanyň tebii baýlyklar ministrliginde bu ýagdaýa bagyşlanan ýygnak geçirilip, onda çykyş eden ministr Aleksandr Kozlov ölen döwlenleriň takyk sanynyň Hadaryň günorta böleginde Kizlar aýlygyndan Samur deriýasynyň agzyna çenli aralykda geçiriljek kenarýaka gözleglerden soň 15-nji dekabrda belli boljakdygyny aýtdy. Ol döwlenleriň ölmeginiň anyk sebäpleriniň laboratoriýa teljeriş merkeziniň synaglarynyň we tekniki üýtgeşmeleriniň netijelerinden soň belli boljakdygyny hem sözüne goşdy. Soňky 10 ýyllyklarda döwlenleriň köpçülikleriniň ölümi her bir näçe ýyldan bir gezek hasaba alynýar. CNN neşri Hadar döwlenlerini goramak baradaky gulluga salgylanyp, şu ýylyň başynda Hadaryň gazak kenarynda 140-dan gowrak döwlen maslygynyň tapylandygyny habar berdi. Şuňky gün döwlenleriň nobatdaky helakçylygynyň sebäpleri barada bir zat aýtmak kyn, sebäbi döwlen maslyklaryna geçirilýän analizleriň netijeleri heniz belli däl. Ýöne muňa seismiki işçiňlik sebäpli metan zyňyndylarynyň bölünip çykmagynyň günäkärdigini çaklap bolar. Bu reňsiz we ýysyz gaz ýokary konsentrasiýalarda merkezi nerw ulgamyna zeper ýetmegine we zäherlenmegine sebäp bolup biler diýip Moskwa Döwlet Uniwersitetining Geografiýa fakultetiniň okeanologiýa kafedrasynyň uly muallimi Sergey Muhammetow Kavkaz reali gullugyna beren maglumatynda aýtdy. В небольших котловинах Северного Каспия, в больших котловинах Среднего и тем более Южного Каспия наблюдается сероводородное заражение. Demirazy Hazaryň kiçik howdanlarynda orta we esasanam günorta Hazardaky uly howdanlarda vodorod sulfidiniň hapalanmagy hasaba alynýar. Bu hem ýiti isli, ören zäherli gaz,
Onuň dygyndylarynyň hem köpçülikliň ölüme sebäp bolan bolmagy ähtimal. Dip Muhammetov belledi. Yakında Birleşen Ştatlaryň Kosmos Agentligi NASA'nın kosmosdan düşürülen täze suratlarında Türkmenistanyň Hazaryň gündorunda yerleşen nevit gaz infrastrukturasyndaky 12 ýerde ýokary derejede metan gazynyň sydýandygynyň üssü açyldy. Adatlyk bu iki wakanyň arasynda haýsydyr bir ara baglanşygyň bardygyny ýa ýokdugyny anyklap bilmedi. Hazar düwlenleri Hazaryň türkmen böleginiň uly we kiçi adalarynda şol sanda uly we kiçi garada düwlenli, Osuşnoy, Ogurjaly adalarynda ýaşaýarlar. Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna görä 20-nji asyryň 80-nji ýyllarynda Hazar düwlenleriniň 15 000 golaýy. 2007-2008-nji ýyllarda 1000 sansy we 2011-nji ýylyň iýulynda Ogurjaly adasynda 500 golaýy bellige alyndy.